الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وجماعة المسلمين الحاضرين الغائبين أجمعين وارحمنا معهم واغفرنا منهم واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم Hormatly, eziz, gadyrdan musulman doganlar, eziz Allahyň myhmanlary, hormatly hajy agalar, Daşdan ýakyndan boýnumyzda farz bolan jumga namazyny uly jemagatlar bilen okaly köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allatagala her bir eten ädimimize günalarymyzy bagyşlap, diňe biziňkini däl ummaty Muhammediň hem günasyny bagyşlasyn. Günä bagyşlansa nygmat geljek diýýär. Günaň bolsa nygmat gelip bilmän durýan eken. Şonuň üçin öňinçä günalarymyzy Alla bagyşlasyn. Yzyndanam Alla her ädimimize beýleki sag ädimlerimiz bilen Çeplerimiz bilen günämizi bagyşlasyn, saglarymyz bilen derejelerini nesip etgeý, derejelerini. Dünýawi, uhrawi derejeler. Sogap derejelerini. Hop. Etjek wagyzlarymyzy hormatyna Allah Taala ýurdumyzy, prezidentimizi, ähli halkymyzy belasyndan, beterinden, howpdan, hatardan, jemi äpet-külpetinden Allah öz penasynda özi goragaý. Şu nätsemka diýen sözi hiç kime aýtdyrmagaý. Bu bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyzda sebäpçi bolan prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Halkymyz üçin, ilimiz üçin tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. Hop. Näme köňlümizde niýetlerimiz bolsa, dileglerimiz bolsa, keselliklere şypany özi bersin, kim kesel bolsa. Kim bir zata mätäç bolup ýören bolsa, sorap ýören bolsa, şu zatlaram Allaň özi bergeý. Hiç kimden soratmagaý. Iyyâke na'budu we iyyâke nestaîn diýip ýör, diňe özünden sorap, diňe özünden sorap. Ýa-da düş gidende aýdaýar, ýa-da düş gidende. Namaz okap duran wagtynda dym bolmaly diýende pygamberimizden Hezreti Alyga aýdylan hadys, Hezreti Alyga aýdylan hadys. Dym bolmadym diýende, dym bolmadym diýende namaz okap duranda Iyyake na'budu we iyyake nestaîn diýende şu ýerde bol diýipdir. Aha. Eşitmedikleri eşitdirmeli bu zady. Näme diýjek ha? Gowy diňle. Iyyake na'budu we iyyake nestaîn. Diňe özüňe sygynýan, diňe özüňden soraýan, diňe özüňe ibadat edýän, diňe özüňe kulluk edýän, diňe özüňe diýen wagtynda Iyyake na'budu diýende, diňe özüňe gulluk edýän Iyyake na'budu diýen wagtynda namazda duň, Iýýäke na'budu diýen wagtynda maşynyň tigiri ýaryldymy, maşynyň tigirinde köňlüň. Köňlüň maşynda. Köňlüň maşynda. Iýýäke na'budu diýdiň. Diňe özüňe sygynýan, diňe saňa gulluk edýän diýseň, köňlüňde maşyn, diňe saňa gulluk edýän. Ýa düşünikli boldumy? Diňe saňa gulluk edýän diýen wagtyňda maşyn Eý, gurbanlykam almaly, aljak sygyramyzmy, öküzmi, näme bolarka, eý, daýawrakmyka, eý, alanymyz gowy eken, eý, ýaldyrap dur, eý, a diýip, Iýýäke na'budu diýip sygyry oýladyň. Hä? Manysyny düşündikmi? Iýýäke na'budu diýende sygyr oýladyň, eý, gowy ekeni, goçy gowy bakdylar, eý, iýýäke na'budu diýseň. Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Pul oýladyňmy, puly el çalyşmadymy, pul. Diýdiň, iýýäke na'budu diýdiň. Ha? Ýa şuňa meňzeş birini oýladyň. Öýdäkini oýladyňmy? Keýwanyny iýýäke na'budu diýdiň. We şuňa meňzeş bir zatlary iýýäke na'budu diýdiň. Hudaý saklasyn. Düşündirip bildimmi ýokmy? Muny başga birine aýdaýmaly. Başga bir dostumyzam aýdybermeli muny. Tefsirde bardak bu özümden çykaramok. Dym bolmadym diýende iýýäke na'budu diýende şu ýerde bolmaly. Ýagny mesjitde däl, namazda. Hökman mesjitde de, hökman mesjitde iýýäke na'budu diýmeýär zaten. Öýden iýýäke na'budu diýýär. Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn diýende Allahny oýlasaň, Allahnyň wagdasy bar. Pygamberimiz aýtdy, Kuranda ýok, hadys kudüside ýörite öne. Kuranyň içinde gelse bu aýat bolup gelse 6666 aýatyň içinde bir aýat bolsa ýörite zat däl, o 6666 aýatyň içinde bir zat bol. Bu ýörite hadys kudüsi özüne. Adamyň başynda müň gaýgysy bar diýýär. Pygamberimiz aýtdy. Adamyň başynda müň gaýgysy bar. Gaýgysyz adam barmy? Adamyň başynda müň gaýgysy bar. Eger-de şu müň gaýgyny maňa bersin, bir gaýgyga çalyşsyn, bir gaýgyga almaşdyryp alsyn, galan müňüni men boýnuma alaryn diýýär. Müňden galan näçe boldy? Müňden 9999 boýnuma alýan diýýär. Allah Taala. Aňyrda oýlanyp oturan bir ýoluny men özüm taparyn diýýär. Düşündikmi ýokmy? Adamyň başynda müň gaýgysy bar. Indi müň diýen bu ýerde san däl, ulaldyp aýdyp dur. Hä? San däl bärde. Öňem geçipdik ýa-da düşse, Leýletul Kadri haýrun min alfi şehr diýen wagtynda müň sözi geldi. We matematikanyň sany däl o. Müň diýende, matematikanyň sany däl. Käbir adam diňe matematikada barmyka diýip oýlaýar san. O matematikanyň sany däl, edebiýatyň sany o. Edebiýatdan sanlar bar, başga bir zatlaryň manyny aňladýar. Işle nähili bäş diýse. Işle nähili diýse bäş diýse. Bäş diýen iş ýok ahyr. Many, many. Edebiýat sany o. Matematikanyň sany däl o. Dörte dört diýen sözde bar. Dörte dört diýen. Işle nähili dörte dört diýse. Matematikanyňky däl o. Dörte dört 16 diýen näme diýdik o? 100 bolupdy diýse, 100% diýse. We şoňa meňzeş, hä? Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn diýip, diňe özünden soramagy hemmämize nesip etdi. Özüne baglanyp bilsek, Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn diýen wagtynda başga birine köňlümizi urmany, diňe özüne Iýýäke na'budu diýsek, inşallah Iki zat karz diýe, indi köp zat bar, ikisi ýörite aýratyn gelen, biri nauzubilla zina, Hudaý gorusyn, Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Nauzubilla, biri zina, zina etseň gaýtýar, Hudaý saklasyn. Tizräk toba etmeli, toba etmeli, toba etmeli. Birem ylym. Bir zat öwrendiňmi, özüň bilen alyp gitmeli däl. Karz. Özüň bilen alyp gitmeli däl. Nätmeli? Birine bermeli. Şonuň üçin Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîni birine öwredaýmaly. Namazyň içindäki syrlaryndan, dogaň kabul boluş syrlaryndan biri. Ha, ýagşy. Indi wagtymyza geçäýeli. Bismillahirrahmanirrahim. Indi bu gün indi men meni kemisim o ýetişmän galsak, o meni kemisim. Gurallyk barada geplemeli, iki-üç hepde öňünden başlamaly diýip, Musa aleýhissalamam kesip bilmedik. Ýetişip bilmän galsak, bagyşlarsyňyz. Bildigimizden soň aýdyp bereris eger-de neme etse. Kuranyň Kurany Kerimde Kurban aýyty, kurban çalmak wajyp. Hmm? Wajyp. Wajyp bolany üçin, wajyp bolany üçin. Wajyp diýen zat farz bolsa Parz bolsa ýörite aýratyn ýörite adyny aýdyp buýruklar, adyny aýdylan buýruklar, parz, parz bilen wajybyň tapawudy. Ýörite ady aýdylan namazyny oka, akymy salat diýse. Itaý zeke zekatyňy ber, ýörite aýdylyp dur. Hä? Sumy Ramazan bolsa, hä? Arazaňy, kütüp aleýkumus syýam diýse, hä? Ýörite aýdylyp dur, hä? Hejjül beýt diýse, haja baryp gaýt ahyr sen diýse, hajyňy et diýse. Bu ýörite, bular näme? Bular parz. Ýörite adyny aýdylan Allahyň buýruklary parz. Wajyp bolsa gizlin. Gizlin zatda ýöne buýruk bolan, ýöne ady aýdylmadyk. Fesalli li rabbike wenher diýse, Fesalli li rabbike wenher diýse, fesalli Hudaýyňa indi sen etmeli işiň namazyňy oka-da gurbanlygyňy çal diýdi. Haýsy namaz? Aýt namazy çykdy. Ertir namazy, öýle namazy diýmedi. He? Hajat namazy diýmedi. We şuňa ogşaş namazy aýtmady. Namazyňy oka-da gurbanlygyňy çal diýse, aýt namazy gelip çykdy. Ondan çykdy bu wajyp boldy. Ana yzyndaky wenher diýdi. Wenher mana wajyp bolup çykdy. Gurbanlygyňy çal diýdi. Ana, şu ýerde indi alymlaryň köp zat aýtdy, bu ýöne bu ýöne bu tefsirde. Häzirki aýtjak ýerlerim tefsirde. Terjimesini görüp alyp, terjimesinde ýok onuň. Ýok sözler aýdýar bu diýme. Güýjümiz ýetip gitmedi, ýa kitaplardaky tefsirlerdegi mugallymlarymyzyň, damlalarymyzyň ýazdyran zadyny aýdýan-da, şoňa bagyşlarsyňyz, meniňkem özümden çykarjak zadym-a ýok. Fesalli li rabbike wenher, wenher. Bize häzir gereki gurbanlyk ahyr. Bize häzir gereki Gurbanlygyňy çal diýen, gurbanlygyňy çal diýen. Diňe gurbanlyk çal manysynda däl ekeni, diňe gurbanlyk çal manysynda däl ekeni, köp manylaryny aňlatjak eken. Wenher diýen kes manysynda, bes et manysynda, kes manysynda, bes et manysynda, hop, goý manysynda gelýän eken. Muny nemeleri köp eken. Wenherni manylary. Kes, bes et, goý. Käbir adamda puly bar, puly bar, gurbanlygy çalyp biler o. Puly bar, mümkinçiligi bar. Bir däl on gurbanlyk diýseňem çalýar. Allah döwletini özüne nesip etsin. Allah döwletini özüne nesip etsin. Ýöne sen gurbanlyga çalyp dur. Ýöne bir bes etmeli işleriň bar seni diýe. Many çykjakmy? Ýöne bir bes etmeli işleriň bar seni diýe. Gurbanlyga çalyp dur. Ha? Bes et. Boýny ýogynlygyňy bir boýny ýogynlyk edip bir zat edip ýör. Bir boýny ýogynlyk edeňde gyňyrlygyňy gyňyrlygyňy agaýny arasynda bolup bilýär, bir dostuň arasynda bolup bilýär, gatnaşygy kesdiň. Gatnaşmany ýok. Bir maýda zat bilen. Bir maýda zat sebäp boldy, gatnaşmany ýok. Hä? Bes et, indi boldy goý, gyňyrlygyňy goý, boýnuýogynlygyňy goý-da, diňe gurbanlygy kesme-de sen, boýnuýogynlygam bir kes. Many çykjakmy? Namazyňam bar. Fesalli li rabbike. Hudaýyňa namazyň bar. Ýöne bir ýaramaz endigiňem bar. Bir ýaramaz endigiň bar. Hemmemizde bar ahyry ýaramaz endik şeýlemi? Bir ýaramaz endigiň bar. Hiç kim ýok ýerde nasyň silimiňdir. Aňyrsyny aýtmaýyn, ha? Hiç kim ýok ýerde nasyň silimiňdir. Näme, kine, güdür, güdüret we şuňa meňzeş, hawa, hemmeden aýyp tapmak, şuň ýaly näme diýsem, professional adamlar bar, aýyp tap bolmaýan adamy ýok. Lüb adamy öňüne goý, şondan aýyp tap berýär-de. Huda beren adam da o, bu olam näme? Professional da o. Lüb adam görkez, e şo diýseň, eý, diýip, zym bolmadym diýende geçen sapar meni mündirmän gitdi diýip. Haram, o düşünikli, haramy goý diýen o düşünikli. Haramyňy goý, gurbanlyk etdiň, şonça sogap etdiň, gurban, Kurban, Allaha ýakyn bolmaklyk işini etdiň indi sen. Allaha ýakyn bolmaly işini käbir adamlar edip bilmän ýören işi sen etdiň. Indi şo haramyňam goýup goýberseň, haramy goýan günüň 500 gyzyl, 500 gyzyl-ow, 500 teňňe gyzyly Hudaý oglana berdi diýip saňa perişdeler ýazjak. Gel goý şuny. Goýan günüň ýazjak 500 sen bermediň oňa. Sen goýduň äli sadaka bereňok. Harama goýduň bes et diýip dur. Sen bes et. Munda nemeler köp eken, wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Nika barada nemeler tefsirlerde gelipdir. Öz-özüne gyz berip, öz-özünden gyz almagy kes, ýatdanam bir alyp gör, ganyň täzelensin diýenem tesirler-de bar eken. Diňe öz-özünden alyp durma. Kes, başga bir ýerden al, ýatdanam al, ganyň täzelensin diýenem bar eken. Hawa, miwe barada, agaç barada hem aýtdy, käbir kitaplarda agaçy Garrysa, şony kesip içinden bir suw çykarsaň diýipdirmiz, näme, men-ä aňyrsyny düşünmedim, bagbançylykdan bolmandan soň, kesseň şondan täze neme çykar diýipdir. Hawa, gepiň gysgasy, Diňe wenhar diýende gurbanlygyňy çal diýen many däl eken bu. Diňe gurbanlyk çalyp ýören adamlara, hä? Ýaňy aýtdylar, diňe gurbanlyk çalyp ýören adamlara bir zatlaryňy goý diýdi, bes et diýdi. Namazy bar, gurbanlygy bar, bir gyňyrçylyk edip, boýny ýogynçylyk edip bir zatlary edip ýör, sen goý şu zady, gatnaşyk et indi diýdi. Haramyňy goý, käbir şübhele bar, şübhe. Şübhe. Käbir molla halal-laý o basyber diýen ýerleri bar. Ha? On mollany tanyýar. Şondan birjesi, birjesi eý şuny iýmedikiň, içmedikiň gowy diýen. Galan dokuzy baý basyberseňe diýeni bu ýa ýaryma ýary. Basyberseňe zereli ýok ony. Ana pylanam neme etip etdi. Pylanyň sowatlydyr, pylanyň ýanynda ýörýär ahyr. Diýip, fetwasy bar. Hı? Şübhenem taşla diýip dur. Indi bir şübhenem Hudaý üçin bir taşla sen. Hop. Indi bärsin tisiz okaýyn. Gurban hem şahsyýet hem-de jemgyýet taýyndan ençeme peýdasy bolan mal bilen edilen ybadatdyr. Düşünip ahyryn? Mal bilen edilen. Gurban Allaha ýakynlaşmaga, onuň razylygyny Allany razy etmek üçin, Allany begendirmek üçin, Allany razylygyny gazanmaga wesile, sebepdir. Kurany Kerimde şeýle buýrulýar. Haç suresinde 34-nji aýat eken. Biz her ummat üçin gurban kesmegi emir etdik. Gurbanlygyň farz bolan, wajyp bolan aýatlaryndan ýene biri. Biz her bir ummat üçin gurban kesmegi emir etdik. Rysgal hökmünde beren mallarymyň damagyny çalanlarynda Rysgal üçin. Rysgal mallarymyň rysk, rysgal hökmünde beren mallarymyň damagyny çalanlarynda Allahyň adyny aýtdyrlar. Bu barada soňra yzyndan okarys. Şony hem unutmaň, hemmäňiziň Taňryňyz ýeke-täk Ylahdyr. Onda diňe Oňa boýun boluň. Eý, Resulym, sen hem päsgellere, akýüreklilere we yhlaslylara buşla diýipdir. Haş süresi. Bu aýat Indi aýat gutardy. Taryhyň dowamynda ähli dinlerde gurban ibadatynyň bolanlygyny Bildirýän ekeni bu aýatda. Diňe saňa däl, eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Senden öňki geçenlerem gurban buýruk boldy diýip dur. Meselem, Adam atamyzyň ogullary Abul Kabul, hä? Ýatdy bar, biri gurbanlyk çaldy ahyr, hä? Şuny hakynda. Şeýle hem ynsanyň ähli mülk, mal baýlygynyň hakyky eýesi Alladygyny ýatlady. Men saňa berenlerimden diýe. Men saňa beren zatlarymdan gysganma, men saňa berenlerimden. Bir adam bir adama pul berip dursa, me nemedaý, aýlaý sen, ma neme üstüne goýanyň zadyň gerek däl diýip pul berdi. Hiç zatsyz, halys. Hiç pensiýamdan ýygnapdym, men şuny sen aýla, öýde ýatmasyn diýip berdi. Hä, olam aýlap ýör bir ýyldanmy, iki ýyldan bäri. Hawa, ýaňky gaýtsa, şu meň beren pulumdan bir bir janly alyp, dym bolmansoň bir bir horaz alyp soýaý diýse, ol adamam gaty görse, Gabartdan bir alyp bolarmy, bir horaz puly diýse, dogry gelermi? Dogry gelmez aga, o pul oňky. Şu özüni pulundan näçe wagtdan beri aýlap ýören puluňdan o. Seni aýlan puluňam soramady, aýlanyndan soramady. A bolmasa başga birileri aýlanyndan pul soraýar. O senden hiç zat soranok. Bir janly bir neme goýber. Meň adymdan, özümi pulumdan diýdi şondan. Waý, o muny alyp oborotdan alsak kemelip galar. Muny düşünmez o bar adam näme diýip düşündirse bolar. E bolýa, bolýa. Diýse, hü? Hop. Ynsanyň ähli mal-mülk baýlygynyň hakyky eýesi Allahdygyny ýatlatdy. Kurbanlyk Hezreti Ybraýym we Hezreti Ismaýyl alaýhyssalamyň baglanyşyklydyr. Hezreti Ybraýym alaýhyssalam düýşünde, düşünikli ahyr, hä? Muny hemmesini aýdyp otursak, ýaňy aýtdym, wagtymyz galmaz. Düýşünde ogly Ismaýyl gurban etmek barada. Aýatam bar, hemmemiz taryhynam eşiden. Eger-de wagtymyz galansoň, indiki aýlarda dagy-da aýdyp bereris, Huda buýursa, inşallah. Bu terbiýe güni ahyry, terbiýe güni. Öli, diri diýen barmy? Öli. Hawa. Oňa boýun bolmaklygy we ogly Ismaýyly kakasyna garşylyk görkezmän, Gark gark şuň ýaly perzent hemmämize nesip etdi. Nesip etdi şuň ýaly perzent. Şuň ýaly perzent bolsa, ondan aňarda baýlyk gerek däl. O iki etaj jaý gerek däl. Şuň ýaly perzendiň bolsa, başga bermediň aňy maňa, e, bu diýmek gerek däl. Şondan aňarda baýlyk ýok. Ho, dädesi soýjak bolupdy. Soýjak bolupdy. Dädem jan, bir gözümi ýumup goýber. Janym agyryp, janym agyryp gözümi alaýsasam men günäkär bolaýmaýyn diýdi. Allah! Şuň ýaly perzent nesip etdi. Kakasyna garşylyk görkezmän, Allah üçin gurban bolmaklyga razydygyny aýtmagy gurbanlygyň wepalylyk we sözünde durmak nyşanydygyny görkezýär. Ismail aleýhissalam sözünde durdy. Ibrahim aleýhissalam sözünde durdy. Ismail aleýhissalam wepaly boldy. Men düýşümde seni soýýarmyşyn diýse, Başga bir adam ýa-da kelin işleýän adamyny soýup bolarmy? Goýun bardyr, goş bardyr, düýe bardyr, mal bardyr ahyr. Nätdiň däde muny diýmedi. Huda buýran bolsa soýýar diýdi. Bir kellem diýdi, miň bolandan men razy diýdi. Allah! Ýaňy aýtdym nesip etgeý, nesip etgeý. Indi kimde kim, kimde kim gurbanlyk etse, ha, wepalylyk hany, wepalylyk hany. Günlerden bir gün Hezreti Omar wepaly, sözünde wepalylyk hany. Ibrahim aleyhisselam şunu etdi, İsmail aleyhisselam etdi, menem sözümde wepaly diýen. Günlerden bir gün Hezreti Omar razyýallahu anhu özüňiz bilýäňiz Hezreti Omar da o, Hezreti Omar. Geldi islam diýen bir zat bar eken, Käbäni gara daşy ogşamak, hemmemize nesip etgeý ogşamak, baryp, baryp ogşap bilmesek şu ýerde ogşagaýmyz, şu ýerdem ogşap bolarmy? Ene häzir aýdarsyň hä? Öýde ogşagaýmyz. Öýde nädip daş ogşajak? Kelle gitdi. Ana, Hezreti Omar daşyň ýanyna baryp, indi daşy ogşajak, daşy ogşajak. Daşa seredip aýtdy diýýär. Eee, daş diýipdir. Pygamberimizden görenim soň, pygamber seni ogşanyny görenim soň, seni ogşajak bolupdym. Bu bolmasa, senden ne peýda bar, ne zelel bar diýipdir. Şu ogşandan soň ogşajak bolup durun, bolmasa bu daşy ogşap diýipdir. Bismillah Allahu Ekber diýip ogşapdyr. Hemmemize nesip etdi daşy ogşamak. Şeýdip ogşap islam etdi gitdi. Bir mahal habar ýok yzynda Ali bar eken. Ali hem ogşapdyr. Ýaňky islam etdi. Ali hem geldi. Ali hem geldi da Ya Omar diýdi, meni bagyşla gör diýdi. Meni bagyşla gör diýdi. Eger-de oýlanman geplek goýbersem diýdi, meni bagyşla gör diýdi. Bir zat aýtsam bolarmy diýdi. Aýdaý diýdi. Men Pygamberimizden eşitdim diýdi. Pygamberimizden eşitdim diýdi. Kimde kim, kimde kim Käbedeki gara daşy ogşasa, Käbedeki gara daşy ogşasa, şo daş diýip ýaý açýar. Ýaý diýen bar. Ýaý açýar. Şu daş. O daş El-Misak döwründe Allah Taala El-Misakda musulmanmyň? Elhamdülillah haçandan bäri El-Misakdan bäri hemmemizi ruhumyzyň söz beren wagty. El-Misakda hemmeden söz aldy Hudaý Taala, alan sözlerimizi hemmesini kagyza geçirip bir perişdäniň agzyna saldy, ýagny içine saldy. Bir perişdäniň içine saldy-da, daşa öwrül diýdi. Daşam tegelek bolsa bu içine zat salynýan zat, meselem içine kagyz salynýan zatlar Tegelek bolmaz ahyr a? Dörtmüş. Dörtmüş. Dört burçy bar. Ana, sen şo nemeleri amanat sen sakla şony diýdi, kagyzy bar içinde. Kimde kim ýa kara daşy ogşasa, Men şo döwürde, Elestu bi Rabbikum diýdi Hudaý Tagala. Men seniň Hudaýyňmy anasy? Men seniň Hudaýyň dälmi? Sen Perwerdigaryň dälmi? Men seniň Perwerdigaryňmy ahyr? Diýse hemme näme diýdi? Hawa diýdi, sen biziň Perwerdigarym. Indi men diýdi, seni aýdanyňdan çykjak däl diýdi. Aýdanyňy etjek, etme diýjegiňi etmejek men diýdi. Ruhla şo döwürde. Indi kimde-kim garadaşa ogşasa, beren sözünde durdy bu diýip, kyýamatda şaýatlyga geçjek. Ýa garadaş. Kimde-kim ogşasa, kimde-kim ogşasa, kyýamatda ine beren sözünde wepaly durdy bu diýjek. Indi hemme nesip edip duranok. Allaga şükür, Allaga şükür. Şuň ýaly bir bagtyýar döwürde, bagtyýar döwletde ýaşap durdan Allaga şükür prezidentimiz rugsaty bilen hem döwletden gidip dur, hem kommersiýa gidip dur. Allaga şükür. Erte bir gün bizem nobat ýeter. Hemmemiz baryp gelgenimiz. Hemmemiz baryp aňyrda prezidentimize, halkymyza dileg etgeýimiz, bela-beterden Allaň özi goragaý diýgeýimiz. Hemme nesip etip duranok ine şonça wagt boldy nesip etmedi indi nesip etgeý nesip etmedik adam yhlas bilen jumaga geldi Käbeni okşan wagtynda nädip okşalýar Käbeni okşan wagtynda Käbeni okşan wagtynda nädi iki eliňi arkaňa tutup okşalýarmy nädip nädip okşalýar Garadaşy ogşap iki eliňi goýup, iki eliňi goýup maňlaýyňy degirýär dämi? Iki eliňi goýup maňlaýyňy degirýäň. Dik duran wagtyňda sežde ýaly. Ana, sag bol. Sežde ýaly. Iki eliňi degir, goýduň, maňlaýyňy degirdiň. Indi kimde-kim aňyrda iki elini goýup maňlaýyny degirip bilmese, dogry gelen metjitde Yhlas bilen eger-de juma gatnap ýören bolsa, dogry gelen mesjide iki elini goýup maňlaýyny degirse, şoňam islam. Şolam Käbeni ogşady. Şu ýere näme? Kyýamatda şaýatlyga geçjek. Sözünde durdy bu, wepaly diýip. Belli bir sebeplere görä, metjide gelip bilmän, gatnaşyp bilmän ýör, ýöne öýde sejdesi bar. Öýde sejdesi bar. Sejde, sejde. Mesjit sejde edilen ýer. Öýde sejdesi bar, oňkam näme? Islam. Olam oň öýündäki sejde jaýy, oň öýünde namazlykam Allaha nätjek? Şaýatlyka geçjek. Şu sözünde wepaly şodur. Teýindigi many düşünipli ahyr, ha? Şu zady käbir okap bilmän ýören bir sebeplere göre bir zatlary kesip bilmän ýören dostlarymyza aýtyp goýbersek, kesdim onda menem diýse, ha, inşallah. Şo ýerde utanymyz şo. Şo ýerde biz uly bir priz aldyk. Ulagam bir näme diýsek, Şerigatda dürüst däl bu lotereýa oýnamak. Bu lotereýada utdy da nememizde 100 müň dollara. Muny 100 müň dollar hem deňep bolmaýar. Million, milliard dollar. Utduk. Birini bir zatyny kesdirip bilsek, düşünikli kesdirmek diýende näme manasy? Ha? Bir haramyndan kesdirdik, şübhesinden kesdirdik. Gatnaşygy kesip ýördi, bes etdirdik. Ýene näme, ýene näme, şübhesinden kesdirdik. Gyrlygyny goýup, namazyny başlatyp goýberdik, seždesini. Allah. Sen hem özüňi şaýatlygyňa, hem ol her sejde eden wagtynda onuň şaýatlygynam senem alýar. Allah. Mundan aňyrda näme bar? Mundan aňyrda näme gerek? Şony indi diýdi, indi diýdi sen aýt diýdi, eý Omar diýdi. Peýdasam ýok, zelelem ýok diýeniň gelişdimi, gelişmedimi diýipdir. Hezret Ali, peýdasam ýok, zelelem ýok diýen sözüň gelişdimi, gelişmedimi diýipdir. Şonda Hezreti Omar bir zat aýtdy diýýär. Terjimesini aýdaýyn. Auzubillahi en tuhýa diýen bir zat aýtdy. Hezreti Alynyň lakamlary köp ahyr. Abu Turap diýen, Abul Hasan diýen lakamlary bar. Ha? Haýdar diýen lakamy bar. O Esedullah lakamy bar. Lakamlary köp. Abul Hasan diýen lakam bar. Hasanyň dädesi ýaşamadyk döwürde ýaşamakdan Allanyň penasyna gaçaryn diýdi. Hezreti Omar. Aýdaýyn meni. Hasanyň dädesi ýaşamadyk döwürde ýaşamakdan Allanyň penasyna gaçaryn diýdi. Hasanyň dädesinden Alydan öňräk öleýin men diýdi. Owadanlaşdyrdy ýöne. Hasanyň dädesinden öňräk öleýin men diýdi. Hasanyň dädesinden soňa galmaýyn diýdi. Näme üçin? Muň ýaly hadyslary Aly bolmasa maňa kim ýetirerdi diýdi. Şuň ýaly zady maňa kim aýdyp bererdi ahyr diýdi. Peýdalangaýmyz mundan. Hop. Allah Taalanyň uly synagyndan geçendigini ýatlap özleriniň hem şeýle takat ibadata taýyndygyny görkezýär. Allah üçin menem kesdim diýenlikini görkezýär. Allah üçin menem bes etdim diýip gaýtalap oturmaýar. Gurbanyň asyl maksady yhlas bilen Allaha ýakynlaşmakdyr. Eger bu maksat bolmasa, Allaha ýakynlaşmak ýok. Allaha ýakyn niýeti näme? Kesilen gurbanlygyň Allahyň dergahynda gadyr-gyýmaty ýokdur. Et niýetinde kesdi. Gurbanlyga et niýetinde goşuldy. Düşünikli? Şony unutmaň aýat-kerime. Haç suresi 37-nji aýat. Şony unutmaň berilen gurbanlygyňyzy eti-de, gany-da Allaha ýetmez. Ýöne oňa ýetjek ýeke-täk zat ýüregiňizde beslän takwalygyňyzdyr. Allaha bolan tagatyňyzdyr. Haj 37. Ondan çykdy. Ybadat niýeti bolmasa gurbanlykda Bagyşla, şonça çykdaýjy. Gurbanlyk jemgyýetde dost-doganlygy, kömekleşmegligi, arkalaşmaklygy saklaýar. Allaha ybadat, gulluk, ana, gurbanlyk, dost-doganlygy, kömekleşmegligi, arkalaşmaklygy pula hemem berip biler. Mä wekil tutup bile, şerigatda rugsat bar. Puly, puly berýär-de, Mümkinçiligi bar gatnaşmaga, ýöne eý men şu zatlara aralaşyp ýörmen, eý özüň neme ediber, me ine al, näçe gerek bolsa, me özüň neme ediber diýenden mümkinçiligi bolsa gatnaşany has sogaply eken. Ýene sogaplaryndan nemesinden hop Allaha ibadat gulluk niýetinde Özünden ejize kömek etmek niýetinde çalanan gurbanlyk dünýäde mal we mülk eýesine öwrülmekligine goşant goşar diýdi. Näme diýdi? Dünýäde mal-mülk eýesine öwrülmeklige gurbanlyga birazjyk ýetmän durdy. E çalsammyka bu ýyl, çalmasam birazjyk ýetmänem dur. Ýa indiki ýyl dolduryp neme daýynmy ýa? Birazjyk 20 manat ýetmän dur. 20 manat. 20 manat ýetmän dur. E, bu ýyl çalsam, çalmasam. Çal diýe, näme? Birazjyk ýetmän duran bolsa, umuman ýetmän duran bolsa da, birazjyk ýetmän duran goş şona. Şony biraz goşup goýber, näme? Gurbanlyk dünýäde mal we mülk eýesine öwrülmekligiňe goşant goşar. Mal-mülk eýesi bolmaklygyňa. Many çykdymy? Bir emelläp şony neme etseň, bu ýyl 20 manat goşup goýberseň, indiki ýyl inşallah Allah Taala karzdar bolmaz. Düşünikli, indiki ýyl goşmagyň gerek däl, özünden özi çykýar o gurbanlygyň puly. Gurbanlykda malyňyzyň gowusyny kesiň diýip Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys bar. Semmiýu zahaýakum fe inneha ala sirat mataýakum diýip. Olar syratda siziň ulagyňyz bolar. Düşünikli. Hezreti Aýşeden riwaýat başga bir hadysda Adam ogly Gurban baýramy gününde damak çalmakdan başga haýyrlysy haýsydyr bir gowy iş bilen Allaha ýakynlaşyp bilmez. Iň gowusy damak çalmak diýýär. Damagy çalynan mal kyýamat güni şahy, toýnagy we gyly bilen geler diýip, muň şerhinde, şu hadysyň şerhinde kyýamat güni şahy bilen, toýnagy bilen, gyly bilen geler diýeni bir adam Gurbanlyk çaldy ýöne ýöne käbir gyňyrlyk işleri bar. Käbir. oýlanman gepleýişligileri bar. Şahy bilen geler diýe. Şahy bilen geler. Oýlanman gepleýär, şahy bilen gepleýär. Dürtüp gepleýär. Posun tapyp gepleýär. We şuňa meňzeş. Manysy çykardygyň aňyrda köňlünde ýamanlyk ýok. Bu çoban ýaly adam-da. Köňlünde ýamanlyk ýok, ýöne pat, pat, pat. Hä? Şahy bilen. Şahy bilen gelýä, ýaňkylary geçjek indi inşallah. Hä? Toýnagy bilen gelýä, depip, depip gepýä diýe, diýä depip işleýä, hä? Toýnagy bilen gelýä, siz düşüniň aňyrsyny. Men şerh berip oturmaýyn. Şerhinde bar. Toýnagy bilen gelýä, gyly bilen gelýä. Adamyň agzyna gyl girse nädip? Adam adamyň agzyna gyl girse diýse, gyl girdi. Ana, amallaryň işinde gyly bar. Gurbanyň gany ýere degmänka, ol mal eýesi, ol mal eýesi Allanyň dergahynda belent mertebä göteriler. Şonuň üçin gurbanlyk, gurbanlygyňyzy göwnühoşluk bilen kesiň diýip, ýa hadys Imam Malikde, Ibn Majede bar. Gurban kesmek hijretiň ikinji ýylynda başlanan gurban azat muhim ýerli baý, ýerli baý bolan her bir ýerli baý, daşardan gelen baý däl, ýerli baý her bir musulmana wajypdyr. Imam Agzam we Abu Ýusubyň akylly we kämillik ýaşyna şert goşmandyr. Imam Azam bilen Imam Abu Ýusuf akylly bolsun, o indi hemmesini aýdyp otyrys. Akylly bolsun, ýaşy kämil bolsun diýen zady almandyr. Akly kämil ýetmedik bolsa, ýaşy ýetmedik bolsa, pulundan belki akyllylar, ýaşy ulular alyp bersin, sogap bar ýöne diýipdir. Ýöne Imam Muhammed ýok diýipdir. Ýok diýipdir. O Ýa şerti alypdyr. Ýaşam ýeten bolsun, akylam ýeten bolsun, diňe şonda bersin puluny, ony puluny almaň diýipdir. Şoň üçinem alymlar Imam Azam bilen Imam Abu Ýusubyňkyny nemege takwaga, Imam Muhammediňkini fetwaga alypdyrlar. Hop, gurbanlykda wekalat jaiz diýipdir. Wekalat birine Eý, gaýrat et, elim degmän dur diýip wekalat bermek, ýene wekillik etmek, me şu özüň neme etip dur. Gurban kesilmegiň ýene bir şerti kişiniň gurply bolmaklygy. Gurban kesmegi wajyp kylýan baýlygyň zekat, pitir sadakasy sadakasyndaky şertleridir, ýagny kişiniň bergi we asly zerurlyklaryndan başga 84 gram altyna, gyzyla, Ýa-da muňa deň gelýän pula ýa-da mal baýlygyna gyzyly zat aňry-bäri ýok, şonça öýünde düýedir, goýnudyr, malydyr bar. Eýe bolmaklygydyr. Gurbanlyk Allaha mümkinçiligi bolmadyk adamyň gurban kesmek üçin özüni gyn güne salmagy dogry däl. Mümkinçiligi umuman ýok. Ýöne men kesjek diýip durdy aldy-da, gyňyrkylyk etdi, ýok men kesjek şuny diýip-de. Şerigat şuny gowy görmeýän eken. Özüne wajyp bolmadyk ybadata wajyp edip alnan gurbanlyk nezir bolýar diýýär. Şonuň üçin hem onuň janlysy ýitse ýa-da ölse, ýene birini kesmegi hökmandyr. Tapylsa ikisini-de. Allah. Aýdanyny etmen aw, sen gezip oturma agyr, sende mümkinçilik ýok agyr diýip aýtdylaram etme, ýak, men etjek diýip, o alanasa ölüp galdy. Nezir boldy, wajyp boldy ýene birini almaga. Ýa ýitip gitdi, ogurlap gitdilermi, ýa ýitip boşalyp gitdimi, baryp beýtere täzeden aldy, soň soýup bolandan soň olam geldi. Ikinjiden soýýar. Ulaşdyk. Ho. Gurbanlygyň görnüşleri, wajyp we nepil görnüşler Gurban aýdyň baýramynda baýyň, ýaňky ýaly garypyň soýan janlysy wajypdyr. Nezir, ada Allaha wada beren bolsa, o janlam sag-aman şondan geçsem diýse, sag-aman şuny berip bolsam diýse, sag-aman şondan bir gutulsam diýse, sag-aman şondan bir gutulsam bir bir janly diýen bolsa, We şuňa meňzeş. Gynanan wagtynda aýdylan janlylar näme? Wajyp, eýesini ýemäne haky ýok. Gynanan wagtda aýdylan janly wajyp, eýesini ýemäne haky ýok. Ýagdaý peslere bermeli. Jeza gurbanlygy bolan wajyp, jeza. Ine, Allaha şükür, haj aýtdy ona. Hajymyz, hajylarymyz gitdi. Ine, hökümet bilen gitseň aňsat. Muň ýaly jerime ýok, Allaha şükür. Hökümet bilen gitseň, döwlet bilen gitseň aňsat. Öňüňde ýolbaşçy bar, aýtyp ýörýär, beýt, beýtmeli, beýtmeli diýip. Kommersiýa bilen gitdiň, öňüňden bir ýolbaşçy tapylman galsa, bir sowaplyrak, diňe jerime töläp ýöräbermeli. Nemeden, mikatdan geýimsiz, ehramsyz geçip gitdiň, Tap, bir goýun. Bir goýuny ber. Ýenem şuňa. Öňde aýtjak adam ýok öňüňde. Diňe ştraf. Onam bilmeseň ştraf bermänem bilmeseň bir toda ýük bilen gelýäň hajydan. Nepil gurbanlygy we akyka gurbanlykdyr. Akyka, çagalarymyzy bermek nesip etgeý. Çaga üçin, täze doglan çaga üçin şükür niýetinde çalynan janly Fefedeýnahu bizibhin azim diýen aýat bar eken. Şu aýatda Goçy, Ismaýyl üçin berlen goçy, goçy, Ismaýyla çalyşdyk diýen manysy bar eken. Näme diýdi? Goçy Ismaýyl bilen çalyşdyk. Çaga üçin bir halys Hudaý üçin çaga üçin bir janlyny soýsaň, gurban etseň, Şu çagaga geljek bela-beterler bilen çalyşy Hudaý Tagala. Many çykdymy? Şu çagagyň başyna geljek bela-beterler bilen Allah Tagala şu goşy çalyşýar. Bu ýöne nepil. Hop, ýagşy, hemmesini okap oturman. Hop. Gurban baýramynyň namazyndan soň üçünji gün. Allah, bir bäş minut wagtyňyzy bu Kurany geçip gidenden soň okanda peýdasy ýok. Bäş minut wagtyňyzy alaryn, bagyşlaň meni. Gurban baýramynyň namazyndan soň üçünji gün agşamyna çenli kesiljek malyň kemsiz bolmagy, meselem iki gözi kör, kesiljek ýere ýöräp baryp bilmejek aksak, Baryp bilmeýär şu wagt. Şu şu dereje aksa. Gulagy dibinden kesik bolsa, şahy dibinden döwük bolsa, dişleri umuman dökülen bolsa, o janlyny kesmäne, soýmana bolunmaýar. Zelelsiz ýetmezçilikler, kemisler, zelelsiz, zeleli ýok. Şahsyz, özi dibi, dibi bitdi, dogluşlyk bilen şahsyz. Kelek diýelim, şahsyz. Gözi çaşy bolsa. Goýnuň gözüni çaşyny bilmek kyn-da, kim gözüni zelel otyr? Göni gözi çaşy-da, bakyň-da. Gözi çaşy bolsa zeleli ýok. Aksak bolsa, bir aýagyny säl, säl aksyp ýör. Tamgaly bolsa, gotur bolsa, tamga üçin goýunlaryň gulagyndan kesişdirip zat edýärler. Gotur bolsa, goturam eti geçmeýän eken. Gotur bolsam boljak, biçik bolsam boljak eken. Käbir dişi dökülen bolsa, diş etmeýän ekenler. Diş et diýen ekenler, ýöne muny adama aýtmaly däl. Käbir dişleri dökülen bolsa, käbir elinden berinden birki dişi giden, umuman dökülmedik. Gurban ediljek mallaryň görnüşleri goýun, geçi, sygyr, düýe. Diňe şolar. Diňe şolar. Towukdyr, ördekdir, gazdyr, keýikdir, jerendir kesimi. Gymmat bolmasa keýik. Keýik gymmat. Bir jereni getirip soýsaň. Gymmat söz, ýöne gurbanlyk däl. Goýun we geçi bir ýaş. Ýa-da Abdullah ibn Masuddan riwaýatda riwaýat bar eken, bir gar depelen gurat we irimçi bolan toklam bolýan eken. Bir adam. Sygyr, iki ýaşyna, düýe bäş ýaşyny dolduran bolmaly. Bir sygyr düýe bir adamdan ýedi kişä äsel. Bir adamdan ýedi kişä äsel. E, bir ýaman daýaw öküz tapdy, dokuza bolýamy diýip jaň etdi. E, ýaman, ýaman, ýaman daýaw eken, bir dokuz bolup girişjek bolup dur diýip. Eger-de pil ýaly bolsa, ýediden aňyrsy ýok eken. Ýöne kitap aýtdy ony. Pil ýaly bolsa, Ýerden aňyrsy ýok eken. Täk jüp bolmaklyk hem şert däl eken. E biz alty bolup galdyk, indi näle bolarka, biziň kabul bolarmyka diýen. Biz dört bolduk. E, biri soýgaý. Bir özi soýgaýlaýyn. Bir öküzi bir özi soýgaý. Hop. Hawa, etine şärik bolsa hiç biriniň gurbany dürüst bolmaz. Ýaňy aýtdyk-a. Et üçin, et üçin şärik bolan adamyň arhy alsam gitdi. Hudaý sakla. Et üçin. Paýlaşanynda deňlik hökmandyr. Ýöne terezi bilen däl. Deňlik hökman, deňlik. Bir adamyň köňlüne gelmesin. Nätdi, özüne köp aldy diýmesin. Hawa. Hop. Kuran kesmegiň düzgünleri janlynyň kesiljek ýere ynjytman, ynjytman, gurbanlyk başga wagty öňünden çekip gidýäň ahyr. Gurbanlygyň öňünden özi ýöremese çekmäne bolmaýar eken. Özi ýöremese, hä? Dört aýagyny neme öňe goýup dur, özi ýöremese gurbanlygyň öňünde çekmäne bolanok. Ynjytmaly däl. O ependi aýtdyr ahyr, hä? Özüňe meňzep duň ýöne diýipdir hä. Ynjytman ekmeli, kybla tarap ýatyryp, çep ýanyna ýatyrmaly, etiň özi kesmegi mendupdyr, mustahap. Oňarmasa wekil berip kesdirip biler. Kuran kesjek musulman bolmaly. Egerde musulman ýok ýurtda-da Allaha şükür aňyrsyny okap oturman bizde bar hemmesi Allaha şükür. Musulman ýok ýurtlarda jöhite, hristiana hem kesdirip biler kadasyny bilse bolany diýipdir. Hop, gurbanlyk çalan wagtynda, gurbanlyk çalan wagtynda En'am suresi 162-nji aýaty okamak mustahap eken, sogap eken. Meniň namazym, ybadatym, gurbanym, diriligim we ölümim hemmesi älemleriň Perwerdigary bolan Alla üçindir diýip, Eý, beýik biri bar, Ybraýym Halyldan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi kabul edişiň ýaly menden hem muny kabul et diýmeli eken. Bismillah Allahu Ekber diýip çalýar. Özi oňarmasa wekil gassap tutýar. Wekil gassap çalan wagtynda Bismillany gassap aýdan wagtynda bulam aýtmaly eken. Bulam aýtmaly eken. Bismillah Allahu Ekber diýmeli eken. Gara, bir neme ýeri geldi. Bismillah ýatdan çykaryp giç aýtsa zeleli ýok. Gara. Bismillah ýatdan çykaryp giç aýtsa zeleli ýok. Ýöne bilip durup ýörite aýtmasa eti haram. Ýatdan çykyp gitse bendeçilik ahyr. Ýatdan çyksa bilmän o hemişe aýtyp ýören işi. Soň yzyndan aýtsam zeleli ýok. A nahardan biz öňünden bismillah ýatdan çykyp gitse soňundan aýtyp bileris ahyr. Hä? Ana. Bilmän ýatdan çykyp gitdi. Aýtjakdy. Hemişe aýtyp ýöreýin. Indi bilip durup ýörite, bilip durup ýörite aýtmasa haram diýipdir. Hudaý saklagaý. Yslam alymlarynyň aýtmagyna görä, gurbanlygyň eti deň üç bölege bölünýär, bir bölegi gurbanlyk eden maşgalasyna, ýene bir bölegi baý hem bolsa, dost-ýar, goňşy-golam, garyndaşlary bilen zyýapet, ýene bir bölegi gurban kesip bilmedik, maşgalasy uly, çaga-çugasy köp, ýagdaýy pesräk, enesi ýa atasy bolmadyk kişilere berilýär. Gurbanlygyň derisini, ýüňüni, garyn içeklerini, kelle-baş-aýagyny gazanç üçin satmak dürüst däl. Satylsa-da puluny sadaka etmeli. Gurbany wekil kesmek dürüstdir. Wekil bolan kişi gurbany alyp, kesip, paýlap hem biler. Çünki mal ybadatynda mal eýesi bilen wekil deňdir. Wekil paýlap bilýär. Sogabyny garyndaşlaryna ýa-da hormatlaýan kişisine ruhuna bagyşlap kesilip bilner. Bir kişi öz puluna gurbanlyk mal alyp, sogabyny ýogalan birine bagyşlap bilişi ýaly, näme diýjek? Bir kişi bagyşlarsyňyz wagtyňyzy alyp. Bir kişi öz puluna gurbanlyk mal alyp, sogabyny ýogalan birine bagyşlap bilişi ýaly, kesen gurbanlygyň etinden özi hem iýip biler. Özgä-de iýdirip biler. Indi ýönesi geldi indi. Bir kişi ölmezden öň öz adyna gurban kesilmekligini wesýet eden bolsa, ogluna aýtyp gitdi. Ölmezinden öň ogluna aýtyp gitdi. Bir kişi ölmezinden öň öz adyna gurban kesilmekligini wesýet eden bolsa, bu gurbany Gurban baýramy kesilmekligi şertdir. Hökman, hökman Gurban baýramynda. E dädem aýtypdy diýip, dogry gelen ýanwar-fewralda kesmäne bolanok. Ýöne bu gurbanlyk etinden kesen kişiniň iýmegi dürüst däl. Dädesiniň gurbanlygyny çalan bolsa, dädesiniň gurbanlygyny bir goç ýa-da öz özi bir sygryny öküzi ýatyrdy, bir paý dädeme diýse, dädesine diýen paýyndan iýmene haky ýok. Dädesine diýen bölekinden, agyr hemmesinden däl, dädesine diýen bölekinden. Hökman şertdir. Ýöne bu gurbanlyk etinden kesen kişiň iýmegi dürüst däl. Wesýet etiniň baryny paýlamaly. Merhum wesýet etmedik bolsa, merhum wesýet etmedik bolsa, ýöne onuň pulundan alynyp kesilse, wesýet etmedi, biraz pul taşlap gitdi. Bolýamyşa? Bolup biler. Wesýet etmedi, ýöne onuň pulundan alnyp kesilse, bu gurbanlyk hökmi hem wesýet hökmi ýalydyr. Nesip etse inşallah 23-nji çisla üçünji gün ertir namazyndan başlap tekbir taşlyk başlanýar. Ha, şeýlemi? Iş güni. Diri iş güni. 23-nji çisla, 23-nji sentýabr. Ertir namazyndan, ertir namazyndan başlap üçünji gün. 24-nji çislam aýdýas, 25-nji çislam aýdýas, 26-njy çislam aýdýas, 27-nji çisla bazar güni ikindi namazynda gutarýar. Kimiň ýatdan çykan bolsa, aýdyp goýbermeli. Imamyň ýatyndan çykan bolsa, imamyň ýadyndan çykan bolsa, pazl etmeli-de, şermende ýadyndan çykyp biler. Ýadyndan çykyp biler. Hä? Kitapda näme diýipdir? Kitapda näme diýipdir? Imamyň ýadyndan çykan bolsa ýatlatmaly. Aýdyp goýbersin, imamam gaýtalar. Hä? Dokuzynjy gün dokuzynjy gurban Nam başlap, on üçünji gurbana çenli 23, 23. Boldy galanyny okap oturmaly. Iş gününde, öli iş gününde bir namaz bar eken, öli iş gününde, şonam aýdyp goýbereýin. Öli iş güni indi öňümizde juma ýok ahyr. Öli iş gününde näme diýen güni? Terbiýe diýen güni. Terbiýe diýen güni. Bu e, ajaýyplaryň dury diýen özlemizde mirasda çykan kitapda bar. Ajaýyplaryň dury diýen. Dört rekat namaz oksa, her rekatynda bir Elhem on bir yhlasy bolsa, şol dört rekat namaz gurbanlyk bilen deňdir diýip, Pygamberimizden hadys bar eken. Şol dört rekat namaz gurban çalyp bilmedik adamlar. Bir adam gelip Pygamberimizden sorapdyr-da, e men çalyp bilmesem diýse, bolmasa sen bir dört rekat namaz okaý diýip, şona Pygamberimiz maslahat beren eken. Pygamberimiz maslahat beren eken. Ha. Gurbanlyk çalandan soň iki rekat nepil bar. Kim nemetse bir bir Fatiha on yhlasy bilen. Ahyr dawahym elhamdülillahi rabbil alamin. Ha. İmam Eşanımız hem aýtdy, aýt namazy 7.30-dan 7.30-da 7.30-da Irak gelibersiňiz inşallah. Ahyr dawahym elhamdülillahi rabbil alamin. Halkymyzy, ýurtumyzy, prezidentimizi beladan, beterden, howpdan, hatardan Allah Taala öz penasynda özi goragay. Prezidentimiziň halkymyz işi üçin, halkymyz üçin alada etip ýören işleri rywajda bolgaý. Jany sag, başy dik bolgaý. Hawa, biziň hem näme niýetimiz bolsa, Allaň özi bergeý. Ýaňy aýtdyk, Iýýäke na'budu we iýýäke nestaýin diýip diňe özünden soragaýmyz. Bar gam-gussamyzy, köňlümizdäki zatlary özüne taşlaly, Allah biziň işimizi özi bitirgey. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Hany, imam Esen. Bir rahmet.